Barşalaryňyza kaýyrly gün. Bugün sizlermen öte dämli wafilniçede wafli pişirетін bolamyz. Sizler de jasap görüňizler. Videonu soňuna diýen görüňizler. Bizge eň aldymen 3 yumurtka kajet. Yumurtkamyzga kum şekerimizi salyp, jagslap aralashtyryp alatyn bolamyz. Tolukday aralaşygy kajet. Sodan soň ertilgen sary maýymyzdy kuýamyz. Tagda jagslap aralaştyrabys. Toluk resepti описание bölümine жазып koýamyn. Oslay barlygyny jagslap aralaştyryp aldyk. Endi men unumdy ilikden aldyn ala ötkizip aldym. Unga razihiter salyp, oslay kosup, jagslap aralaştyratyn bolamyz. Unumuz tolukday aralaşyp, ädemi testo çygyby kajet. Tolukday aralaştyryp, bizde osunday süýük massa çygyby kajet. Endi wafilniçamyzdy kiçkene gana kızdyryp, oslay waflilerimizi salyp pişirip alatyn bolamyz. Her kimde her türlü wagtda pişýügi mümkin. Sizler de meniň reseptimi jasap görüňizler. Öte dämli, magazindikindей bolup çygady. Onasa like basıp kommentariy kaldyryp ketиңizler. Meniň kanalyma жазылууdu unutpaňızlar. Alda köpdegen reseptler çygaratyn bolamyn. Barlygyny oslay pişirip alasdyr. Öte dämli wafillar çygatyn bolady. Oslay ädemi bolup daýym bolup çykdy. Barşaňyza as bolsun.